Ähliňize salam dostlar. Ýene de men siz bilen täze videoda. Dostlar, bugün täze videomuzda daş töweremizden belli bolşy ýaly Seattle şäherinde ýerleşen Boeing kompaniýasynyň muzeýine geldim. We muzeýde dostlar şu wagt içinde öndürilen we häzirki wagtda öndürilip duran ähli samolyotlaryň parçalaryna, taryhyna, umuman şu muzeýe ählimiz bilelikde gederenjedir. Videomuza başlamadan öň eger kanala agza bolmadyk bolsaňyz, kanala agza bolup like basyp kommentar edip dostlaryňyzla paýlaşsaňyz, onda hoşar bolaryn. Dostlar, şu yer görüşümde ýaly binany şeýle görkereýin size. Boeing kompaniýasynyň muzeyi. Ve görýän şu aňarky fabriklaryňda da her bölümünde Boeing kompaniýasynyň samolyotlarynyň bir parçasy öndürilýär. Ýöne öýrek gidip bize video almaga ruhsat berilmeýänligi üçin şu wagt muzeyi ählimiz birlikde girer we tomaşa ederiz. Binanyň girişinde ne görüşüňiz ýaly. Öýtlendik ve birazdan şöýden giriş üçin bilet alarys we her adam başyna 18 we 64 ýaş aralyndaky adamlara giriş üçin $25. Ve dostlar, şu wagt giriş üçin biletimi de aldyk ve biletleri elimize takmaly. Bu boldy sadece o. Ondan ama Murada. Dostlar, bir salam başlayın. Salam, oğlumlar bolmasyňyz. Ve dostlar, men kommentarda paýlaşarym. Murada agymyzyň özüniň aýryty YouTube kanaly bar. Ve etli şeýle bir betinden nahalar şurýada kim nahalar halaýan bolsa, bir bilmeýänler bar bolsa, oy Murada agymyzyň kanalyna goşulyp şu ýerde ýakyndan tanışyp bilersiňiz. Dostlar, ine şu ýokarda görýän samolyotyňyz ilkinji bolup öndürilen uçarlaryň biri. Ondan sonra şundan esaslanyp beýleki samolyotları öndüripdirler. Ya da yine soňa waka kuşun şeklinden alıp ýöreýte biraz dizayn owadanlaşdyrylyp öndürilen samolyotlar. Ve dostlar, ne şöyle görüşüňiz ýaly uçarmanlaryň, kosmonawtlaryň ýa-da löççüklaryň ýöreýte şolara berilýän sowgatlaryň Fatih iň uly bayragyň eýeleri barada birazjyk maglumatlar bar şöyle atlary. Şulara görkereýin size. How long does it take to see a wall? Yine muzeýde ähli ýerde ütkeşik samolyotlar. Dostlar, ähli samolyotlar barda ütkeşik bilýän maglumatym ýok. Ýöne ýani göreliňe deýän atlarda. Şonuň üçin size hem görkezlerini bilelikde göreliň. Katı ulu bu zatlar. Dostlar, edilmenin özünde samolyotlar barada, uçarlar barada, ütkeşik bilýän maglumatym ýok. Araňyzda gyzyklanýanlar bar bolsa, haýsy kompaniýanyň, haýsy uçarlary, haýsy görnüşler, haýsy modeller, has gowy ýörgünde bolýan bolsa, şu zatlar hökmen kommentarda ýazyň. Beýleki dostlarymyz bilen bilelikde paýlaşalyň. Hem men sizden öwrenirim, hem menem öz görýän, bilýän zatlarym siziň bilen paýlaşarym. Şu ýerde ýene bir tane Boeing tag şeýle görkereýin. Ýene dostlar, görýän şu samolyotymyz ganaty Boeing model näme diýe? Boeing model 80A 1929-njy ýylda öndürilen. Ýene ýangy surat. Ýene ýolçular. Ve dostlar, bu görýän uçarymyz Boeing
kompaniyasının Model 100 belgili uçarı. Bu hem 1928-nji ýylda döredilipdir. İlkinci pilotu, ilkinci uçarmany Paul Mantz diýär. Bu ýerde de maglumat şunu ýaly. Ine dostlar şu ýerde de ýürüýte daha doğru bilýämiz. Töleýli içine girip hakykatlarym samolyot sürýän ýaly baştan geçirmeleri edilýämiz. Sürübilýän şey. Mehriban dostlar, muzeyin içinde şeýle bir zatken, vertolyody, raketasy, ondan sonra samolyody, hani bir 50'den belki 100 sanan bardyr, men sanak görmedim. Ählisini gysgaça görkezip geçeýin dostlar. Hani informasiýasy ady, näçinji ýylda döredildi. O zatlara da gyzyklanýanlar bar bolsa, Hökman muzeyin bir özüniň web sahypasy bardyr. Men şonu sizinle paýlaşaryn. Her bir samolyot üçin aýry tin wagt ýitirmäliň we seýle gysgaça size görkezeýin. Yani gaty ütgeşejek şoň ucundan näme üçin ulanylýar belli däl. Seredip görersädir. Dostlar, ben videolarym göňüňize ýaraýandyr diýip umyt edýän. Eger hakykatdanam şunun ýaly videolary, şunun ýaly gezilenişlere tomuş etmeyi isteýänler bar bolsa, kanal Hökman suratda gollalyň. Nesibeden ýakyny 20.000 adama etýär. 50.000, 100.000 etsek, bundan başga da has gowy ýerlerde gidip, hatda ýakyna NASA bilmeýänimiz ýokdur. NASA baryp, kosmos bilen baglanşykly bir näçe videolarym siziň üçin düşürüp bilersiz. Diňe siziň gollawlaryňyz bilen. Kanaly ösdürelim, like basyň, komentar ýazyň. Yani siziň eliňizde dostlar. Ve dostlar videonu şu ýerden jemlesek has gowy bolýar. Ine bir näçe samolyotlar. Mehriban dostlar, meni gedil häzirki duran ýerim aeroportlarda bolýan, hani gitýän we gelýän samolyotlaryň kontrolini edýän Tower binasyny. Ana ähliňiz ýerinize geçin, kimberlere dakyň, çaýyňyz, kofeňiz, burgerleriňiz ähliňize menden sowgat diýär we Boeing kompaniýasynyň öndüren bir näçe wagtyndan öndüren samolyotdan çykýar. Dostlar, şunu gelecek, samolyot koleksiyonu ähliňize resip Haçana çenne maşin alıp maşin basacak. Samolyota basmaz lazım. Kovluyorlar. Şeyle samolyotların sani kârı olsun. Mehriban dostlar, şeýlelik bilen Boeing kompaniýasynyň muzeyine gedilenjimiz şu ýerde tamamlaýan. Indiki videomuzda nesip bolsa Los Angeles şäherine gedilenjedir we şo ýerde hem Hollywood ýazgysyna, bundan başga da bilýän bolsaňyz bir näçe meşhurlaryň atlary üçin döredilen Walk of Fame adyna ýürütip ýyldızlykly meşhurlaryň atlarynyň ýazlaryny ýürütip bir köçejik bar. Ine şo köçede Diňe Muhammed Ali'niň ady ýerde däl. Çünki ol öz adyny, ýagny Muhammed adyny hiç wagt ýere, ýagny aýagyň astyna ýazdyrmary we öz adyny diwarda goýulmagyny talap etdi. We şeýdip ähli meşhurlaryň ady ýerde, Diňe Muhammed Ali'niň ady diwarda bolan Walk of Fame hem gedilenjeler. Videolardan daşlaşmaň, dostlaryňyzla paýlaşyň. Esasda janyňyz sag bolsun, okuwňyzda, işiňizde, başgalaryňyzda agdy berlik. Gowy günlerde görüşýänçek janyňyz sag bolsun dostlar, sag bolun.